وَالصَّافَّاتِ صَفًّا فَالزَّاجِرَاتِ زَجْرًا فَالتَّالِيَاتِ ذِكْرًا إِنَّ إِلَٰهَكُمْ لَوَاحِدٌ. Büyük Allah'ın kelamı. وَالصَّافَّاتِ صَفًّا adı rahatçık manası. وَالصَّافَّاتِ صَفًّا. Huday Teala näme diye? Sip duran ferişteler bilen and içýän dipdir Huday Teala. Tamam ferişteler sip tutýarlar. Gözleşýärler Huday bir zady buyursun we şol ehzi ferişteler essin şol. Resulullah can näme diye? Feriştelerin sip tutuşy siz namazda sip tutuşuňyzy ýalypdyr. Ýa-ýasy namazda sip tutuňyza sip tutuňyz Huday Teala'nın huzuruna feriştelerin sip tutuşy siz namazda sip tutuşuňyzy ýanypdyr. وَالصَّافَّاتِ صَفًّا. Sip duran ferişteler bilen men qasam içýän dipdir Huday Teala. Huday Teala bir zady buyurmar mukadip her lehze gözleşýärler. Allah'ın kelamı şi. فَالزَّاجِرَاتِ زَجْرًا. Bir ferişteler ýeke şeytanly göýüňe çykjak bolanna çykarmany qawýalar. Fettaliyati zikra. Daimen subbuhun kuddus Hudaýa tesbih aýtýan ferişteler. Hudaý Taala şey diýip aýtýar. On gurrunun soňram Qur'an-ı Kerimde gelenine edersin inşallah.